Türkiye Cumhuriyetinde wagtlaýyn ýaşama ruhsatnamasy bolmaýan migrantlaryň polisiýa tarapyndan deport etmek üçin tutulmaklykları gün geçdikçe güýçlenýär. Gynansak-da, ýaşama ruhsatnamasy bolmaýan migrantlaryň arasynda biziň türkmen watandaşlarymyz hem ýer alýar. Olaryň köp bölegi häzirki wagtda türk polisiýasy tarapyndan tutulyp, yzyna guratma merkezlerinde saklanylýar. Yzyna guratma merkezlerinde ýatan türkmen watandaşlarymyz ne deport edilýär, ne de Türkiýedäki türkmen konsullugy tarapyndan olaryň halyndan habar alynýar diýip, yzyna guratma merkezinden çykan döwlet ätli bir watandaşymyz öz başyndan geçirenlerini hem-de içeride ýatan türkmenstanlylaryň agyr we kıyın günlerde ýaşaýandyklaryny geçen ýylyň noýabr aýynda tutulup, ýakyn günlerde boşadylan ýerdeşlerimiz bize gurrundatdylar. Sesimizden kayda alın bizim. Sesimizden kayda alın. Bizim Türkmenistan'da yetkili adamlarımız etsin şunu. 2022-nji ýylyň noýabr aýynyň 18-nä İstanbulda Türk polisiýasy tarapyndan saklanılıp, Niýde yzyna guratma merkezine getirildik. Biz gelenimizde 2-3 san türkmen bardy. Ondan soň türkmenleriň sany köpelip başlady. İçeride ýaşaýyş şertlери gatagyr. Dogry düzgün ýuwunt bolmaýar. Ýuwunsaň da sowuk suwa ýuwunarsyň. Hiç bir dada mümkinçilik beren oklar. Telefonda yakınların bilen gürleşmek islesen hiç bir ýagdaýda gürleşmäge ruhsat bermeýärler. Gündelik bir ýan naharlaryny iýer ýaldal. Bir garnymyz aç, bir garnymyz tok gezýäris. Öz kösenýän ýagdaýymyzy aýtmak üçin türkmen konsullugyna jaň edenimizde telefonlaryna jogap beren oklar. İçeridäki sakçylardan birisi biz Ankaradaky türkmen konsullugynda işgäri diýip Mir Alynyň nomerini berdi we oňa hem jaň edip ya biz işerden çıkarın, ya da deport edin deyip ýagdaýymyzy düşündirip aýdanymyzda Yaraşywyň diýen sözleri bizi öz başyndan sowmak boldy we soňa baka bize garşylyklaryny gıýgyryp, söýgünçli sözlerini ulanyp başlady. Şondan soň Mir Al Yaraşyw biziň halymyzdan habar alyp bize kömek etmekden geçip biziň telefonumyza jogap bermän başlady we biz bolsa mejbur 7 aýdan soň $600 adwokat tutup çykmaly boldyk. Ýa diýdim sen diýdim, ma gaýyrma beýle diýdim. Men senden sadece diýdim siýahat bergin, soraýan diýdim. Hatda diýdim şu kargo puluňa senden uğradyran diýdim, ezen diýdim, aňardan ýatyrdy size diýdim. Biz 7 aýyň içinde uğratmady. Onu bizim avukat tutup söyleyip çıktık. $600 pul verdik, kartına pul aldık, söyleyip çıktık. İstanbul'da konsolosluk bir işe yaranok, Ankara'daki işe yaranok, Otay'daki vapşe de işe yaranok yani. Şimdi mesela önümden kayıtmankam bir blogundaydım. Şota'da 70 kişiydik, Şumat 140-150 kişi vardı ya. Hatta mescitlerde de ondan sonra televizyon görülen dağıtlarda da Şumat ya sıramız yok diye. Yerlerde de yatı istiyor, ağlar öyle de oğlu diye. Görülüp otursa, Türkiýedäki türkmen konsullugydyr ýa-da ilçihanasy hiç bir işe yaramayan ekeni. İçeriden çıkanımızdan soň Yaraşywyň kim boldygyny bilip kaldyk. Netijede ol Türkiýedäki tutulan türkmenlere jogapkar edilip berilen ilçihananyň resmi bolmayan işgäri bolup çykdy diýip biziň bilen gürleşen ses ýazgylaryny hem habar kanalymyzda paýlaşmany isledi. Öňden hem aýdylyp gelinýär, ýurt içindäki we ýurt daşyndaky türkmenstanlylaryň aladasyny edýän ne hökümet ba, ne de konsulluk ba. Olaryň hiç birisi halka hyzmat etmekden geçip, türkmen halkynyň kösenmeklikleri üçin üstüne has beter ajy günleri görkezip, halka garşy iş alyp barýandyklaryna göz ýetiren watandaşlarymyzyň sany barhada köpelýär. Döwlet we ýoldaşynyň hem talaplary yzyna guratma merkezinde ýatan türkmenlere tiz wagtda eýe çykylmagy boldy. Şikayetim şu, Şota'da Türkmenleri ya Türkmenistan'a uğrasınlar gidecek diyenleri ya da yol alsınlar.